Biz deme bağışlan iyileşler. Biz Broryala oyunun içine gireceğim değil, giresim böyle nok. Bunun hem beceden börü otuyor. Şoň üçin hani bir ekrana çıkalım, näme delin diye bolun yok. Siz bilen hiç yerde ekranım olmadı, hiç adam olmadı diye aýdýar. Ne şolun köpüsü ne şol ýanky şulatlar gurnap börenler. Onu şol aktivist diýenler köpüsü näçe tane ýanky YouTube'da sesi bar adam ba bolsa ne gruppa diýenler dewletmi ýanky düýeçimi beýleklermi şolun hemmesi bilen kontakty edip onun näme oýnaýarlar da ýanky oňa pas berip on gün oňa pas berip şey onun arasynda da şolar ýalak provokasiýa diýerler gerek wagty. Biz bu oyunu gelmeýäs Almurat. Ine o beýleki bir pozisiýa diýip berilip on çyna verim ýalany ine çyna koýýarlardy.